Redmi Note 12 Pro do'li obzor. Önkü videomuzda biz TLC Note 12 Pro'ni korobkadan açıpdyk. Bugünkü videomuzda bolsa biz smartphone do'li obzorunu ederiz hem-de ol barada giyinişlerini görüşürüz. İlki bilen bellemelerdimiz bu dizayn. Smartphone öz bakatından difen kımmat görünýär. Onun arka tarafı aynadan yasalan, kaptarları bolsa plastikten. Smartphone'un sağ kaptarına barmağıyla koyucu skaner hem de power knopka, şeyle hem ses kataltyan hem de kiçeltyan knopkalar var. Doğru emaysa men özüm azıcık kiçirek smartphone'ları öwrenşen, şoň üçin maňa knopkalar basmany azıcık kynrak. Ýöne sizde egerde Redmi Note 9, Note 10, 11 bar bolsa, onu bu smartphone'am sizin elinizde gulýajak oturar, arkaýyn onu urunup bilersiňiz. Smartphone'un ýokarsynda 2 port, boşmaça mikrofon, 3,5 mm'lik jack, hem de stereo ses üçin ikinci kolonka bar. Aşağında bolsa Type-C zaryat vermek üçin, sim kart salmak üçin slot, hem de birinci esasy dinamikler yerleştirilen. Bilişimiz ýarak häzirki wagtda smartphone'lar öň tarabyndan hiç kilip bir-birinden ütköçüp bir tapawutlanok. Ýöne esas aýratynlyklar arka tarabynda, iminna şu kameralar blogyndadyr. Bu smartphone'un kameralar blogy Samsung'un kıyını çalaca yatlı ya yani belli geçmeli çalaca yatlı ya Xiaomi'nin öz yörüyte var dizayn dili badır onu miyattan çıkarmak. Umuman aydamızda dizayn boyunca bu smartphone dizayn oğudun hem de yeni sabır belli geçen öz bakatından hasta kımmat görünüyor. Oğudun volününe armanç barbağıyla galya da glyansı olansa. Umuman aydamızda bu smartphone'da häzirki zaman funksiýonlaryň hemmesi bar. Ekran bolsa öz bahasy üçin diýsen gowy. Ol 6.67 düym, üstesine de onu Dolby Vision tehnologiyasy hem bardyr. Ekranyň ýygylygy 120 Hz. Bu bolsa sistemany hassa plavnetge. Telefonyň agramy 187 gram. Men MIUI Lite ulanýan, ol bundanam ýeňil, men üçin bu azajyk agyrrak smartphone bolup duýulýar. Ýöne her kim başgaça raketde telefonlara köp kişi telefon agyr bolmaly, men bolsa telefon ýeňil bolmaly. Smartphone içinde Dälle Mediatek Dimensity 10 80 çipi oturdulan. Bu çip 6 nanometre teknologiyasy boýunça ýasalan we onuň güýji size häzirki zaman oýunun islenligini ýokary derejede oýnamana artykmacy bilen ýeterlikdir. Men Asphalt 9 keşat etdim. Bir sagatlap onu gezekleşip oýnadyk. Bir sagatdan dowamında oýun hiç ýeri doňmady, iň gyzykçy telefon çalaja bolsa da gazmady. Smartphone Android 12'de esaslanan MIUI 13'de işleýär. Operatsion ulgam oğudun hem de çal. MIUI 13'ün oğudunluğunu hem de çal işleýişine hiç ýeri söz ýok. Ýöne bu telefon entek global bazarda satylmaýandan sebäpli bu üçin Kitayski proşefka otýur. Korkmak gereken Kitayski Google servisler bar hem de işleýär otýur. Meselesi ors dilemma ýöne käbir ýerlerde terjime edilmedik İnglisçe sözlerem duşup biler. Note 12 Pro içinde 5000 mAh batareya oturdular. 50% 15000'in içinde, 100% bolsa 46000'in içinde. Diýsen çal. Indi bolsa obzorumyzyň iň gyzykly ýerine geldik. Bu kameralar. Bu smartphone dogry maýdaýyn biziň tutuş komandamyza hayrana goýdy öz kameralary bilen. Berde esasy sensora 50 megapiksel, kaptalyna 8 megapiksellik ultra şirok obyektiv we 2 megapiksellik makro obyektiv var. Dogry maýsam soňky ikisiniň ütköçük bir deregi ýok. Ýöne esasy 50 megapiksellik sensor ol diýsen gowy. Ina häzir siz ekranyňyzda bir kısancık düşürülen primerler görýäňiz, özüňizden suratlara seredin hem de kommentariýada baha berin. Smartphone-nyň video düşürüşem erbetdäl öz bahasy üçin diýsen gowy, häzir siz ekrany onuň karakteristikalarını hem görýäňiz. Biziň elimizde maksimal komplektasiýa smartphone, onda 8 GB RAM hem de 256 GB emişlik ýaty bar. Ýöne ondan başga da 628 hem de 828 GB-lyk pametli görnüşler hem bardyr. Selfie kamera bolsa 16 megapiksel, häzir göni siziň öňüňizde ýypyrja selfie etýän oňam nähir düşürüşini özüňiz görersiňiz. Men pikirimçe ola merbet bir kamerada. Smartphone qara, ak, gök hem de fioletow renklerde satylýandyr. Biziň elimizdäki şu wagt qara rengi, ýöne bizde täzece açylmadyk gök renken bardyr.
gelin onu açalayın hem de onu da seyredeyin. İna olur. Doğru aysam smartfonum ekran kamawadan bärde uje herkim özü üçin saýlaýar. Meselem mene şular ýaly göwnalardım. Sebäbi onun izi matby hem de ol elizleri kän çöplen ok. Ýöne käwar adamlar glans aýna ýalap garanam gowuryp biler. Ýöne gynansak da ol el izlerini diýsen gow çöpler. Näkili bolanda da haýsyny halaňyzda da bu smartfonlar satyn alajak bolsaňyz siz arkaý garant mobil magazinlaryna ýüz tutup bilersiňiz. Olaryň salgysy 100 fandan bazardaky birinji magazin şeýlehem Gülzemin Sowda Merkeziniň nolunji hem de birinji gatlaryna ýerleşen garant mobil dukanlarydyr. Marda ýaşaýan bolsaňyz, Mar şäheri Kemine 27-nji Topgoçan uğruna hem o garant mobil magazini bardyr. Şeýlehem garant mobil dukany hem de Texnopost kanal tarapyndan kiçijek akça. Gülzeminläki garant mobil dukanyna baryp Texnopost diýen ilkinji 100 sanap müşteriň smartfonuny muğutjak 9D aýyna ýelmep bererler.